Derrewjik bolarys-la men ol kärendä suwa çyk gaýtdym. Boldy, boldy, boldy Çarjan, boldy. Bolýa. Şoň ýaly zatlar düýgüje öwredilen. Girmek girmek barmy kak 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 ka. Kak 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 birmek barmy. Salam. Salam. Dädem salam aýtdy. Dädem tanamadymaý men. Baýby? Hä. O geçen otlyk güni üç günläp öýde ýatyp gaýtdym. Aýtjak ýaly bolmaz. Şonda diýdiň-ä maňa. Sungat halkyňkydyr. Arkaýyn sahna baryber senem oýun oýnatjak. Oýnatjak, oýnatjak. Geldim. Hä, sen näme näme? Mykgyjak. Boldy, boldy. Sen näme diýsene, gel diýen bolsa gel, gel bermeli. Sen onda şular artistler, şular höwes. Salam. Höwesjeň artistler. Elleşip, elleşip bolýar. Ýok, gurgunmysyň gelen bolýar. Gurgunmysyň. Roza gelende ho, olar ýa-da garaş, onsoň sen hem oýnat. Sen şu onda bilýär, onda bilýär. Süňkam durubersin. Durubersin ýanynda, ýanynda. Başla! Seret dur, seret dur. Başla! Gitdik. Şu günki toýda gelin-gyzyň näzi bar. Bagşylyk owazy bar. Tamadalaň zory bar. Bärde-de biri bar. Men bölme bärde sirek diýse geçýän. Aýdyp görýän. Dädeňlerde gowy oturdyňyz-eý, hä? Bolýar, bolýar. Bolýar. Eý, papagyňy özüň ýasatdyňmaý? Patady, patady, patady. Bölme, bölme. Bagşyla men, bagşyla. Gitdik. Dädem salam aýtdy. Alaýdyň-aý walla, alaýdyň-aý. Kärine suwa çykyp gel-a. Be, men bärde işläp durun-a, göreňokmy? Dädem. Bolýa, özüňe salam aýt. Özüňe salam aýt. Dädem bilen bile okadyňmy? Bile okadyk, hawa. Dädem salam aýt. Boldy indi men bölme, häzir gitýän. Başladyk. Dädemiň dostumy sen? Hawa, dostum. Çardan başla. Özüň ýasatdyňmy muny? Git, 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 otur, be. Ol howla baryber diýdiň weli. Bu günki toýda Gelnejemiz tans eder. Ähä. Agamyz çapak, çapak, çapak eder. Eý, kakasy eşdäýse pilek gapak eder seni. Aý. Dädem salam aýt. Eý, gepe düşýäňmi gepe? Gepe düşýäňmi sen? A, agzyň lal sim. Bor, O bor. taýda garaş. Bor. Men režissýor. Bor. Eý, Nury, eý, ibermesene Nury, näme? Nury Sähedowmy sen? Haw. Men režissýor. Bor, bor. Düş, sumkaňy al, aňyrrakda seredip otur. Oturaýyn. Aşak otur, hä. Bor. Gymyldama ustada, bormy? Dädem salam aýtdy. Aha. Mine, mine. Gitdik. Taýynmy? Aý, biz ertir geläýeli. Ýok, ýok. Azajyk galdy. Eý, bu taýyň ýyrtylypdyr. Aý, ýeri. Gat soňy yzy. Haýsy şumy? Hawa, öz bolşumy ýa? Bolşa how, men men bölme ünsüm bölýä ünsümi. Moda, moda ol moda. Başla. Eý, durmuşa çykan baýby? Ýok eý, şo çykanok eý durmuşa. Sag bol. Sen öýlendiňmi? Boldy, garaş. Gitdik. Söýgüden, söýgüden. Ine, ine söýgüliň seň şu söýgüliň. Şuňa, şuňa seret, şuňa. Şuňa seret. Aha, hawa. Seni görsem ýürek joşýar. Misli wagtym tapan ýaly, Goşgulammy neneň görýäň? It ýandakdan böken ýaly. Ýok, bolmaz abi. Beýdip işläp bilmeris-ä. Näme etdiň? Äsgermejek bolýaň bizi. Tur ýeriňden! Tur ýeriňden bar! Tur gümşek! Dädem salam aýtda. Režissýor jan, baryny şu ýerde bermez bize. Men ertir geläýin-de. Ýok, kowaýynmy şuny? Ýok, bar kowsana kow. Kowdum. Ýa kow ýa men gitjek. Çök, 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 çök. Äkidäý Nury, äkidäý şuny. Ana gitdi. Boldy. Gitdik yzyna garşy. Kowdum diýýän ol arkaňda dur al. Dädem salam aýtdy. Boldy. Gitjek gäle şu taýdan. Näme Näme, näme seň sahnaň barmy? Hemme kişiňki diýdiň-ä, sahna hemme kişiňki. Oturjak-a şu taýda. Onda geplemän Git otur. geplejek gäle. Nalçym bol, nal. Geplemejek gäle şola. Bere Bärde sahna bolsa sahna gerek gäle bize. Ana, eşitdiň gerek? Salam. Otur geplemän otur. Men bärde işläp durun-a gara der bolup görýäň-ä. Jardan başla, bagyşla. Yzyna gidiber. Meniň sözlerime kaýyl bolarsyň, Ýürek arzuwlaryma maýyl bolarsyň. Eger meniň bilen durmuş guraýsaň, onda. Sa gaçyp sypsaň kaýyl bolarsyň. Dädem salam aýtdy. Indi gidýän-ä men, gitjek. Gitjek-ä sag bol. Gepe düşmez adam ekeniň. Sag bol. Jähennem bol diýdim. Bor. Git şu taýdan, abraýyň waka, git. Aý, agam, kärende. Bor, bor. Nätdiň sen meni? Eý, gaharyňyz gelmän oýnaberiň, sahnadyr-da, how, walla. Hemme kişem görmeli-ä siziň sahnaňyzy. Sen biziň bir bir pikirimizi bölýäň, pikirimizi etjek bolýan häsiýet tutady. Ýo, men bir zat aýdyp gitjeg-ow. Näme aýtjak bolduň? Ana, ana, munyň bolýar. Gärik gel. Aýt-da gidiber. Dädem salam aýtdy. Waý. E, ýüzi hamyr turşy boldy-laý muň. Gepleme. Bor. Geplemän duraýyn azajyk. Tarzan bagyşla. Yzyna git. Wagt ýok. Keçdiň gyza, keçdiň gyz. Eýläk, beýläk geçdiň gyz. Ýolsuz ýerden ýol ýasap. Hapa çukura gaçdyň gyz. Boldy. Çary. Men gitdim. Çary. Ýo bara ýene. Oýnajaklar. Dur. Men bara men. Men oýnajak däl. Bagşyla bilýän. Oýnajak däl. Ýok, kärende. Dur, dur. Oýnama, tersine oýna oýnamasaň. Aýt. Ýo ýene ýeke döwüklediň aýt şony. Höý, dadam, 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 dadam. Dur-ow, dur. Höý, dadam, dadam. Boldy, boldy. Ba, ba, başga söz gutardymy? Ba, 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 ba. Gaýrat edäý, bol, bol. Iň soňky. Ýalbarmasana. Men oýnajak aýaryn. Jogap alyp gaýtdym. Beýtmesene agam, nädýäň-aý? Be. Biz ertirem ýürek çykyş etmeli-ä täze ýylda. Wagt ýok-ow indi şoňa. Başla. Dädem. Hany. Baga barsam, badam bardyr. Öýüme-de barsaň, dädem bardyr. Bärde-de bir adam bardyr. Çykaý. Çykjak gäle şolar. Çykjakka gitjek gäle. Men aýtdym. Ýok, kärende boş gaýtma. Çary. Eý, simha zat diýme diýsene. Ewe. Işle, işle ha. Aha. Hoppa. Aha. İşle, işle. Ýa nätdiň muny? Bular nähili boldy? Özüňiz artist ol näz kereşmeden bolup durduň. Oýnajak boýnuda süýş ýaryk. Hakla! Häzir iki seter aýdaryn welin, goltuga bökersiň. Bökäýjeg-ä däl. Näme üçin geldiň bäri, bäri bökmejek bolsaň? Dur şu taýda! Be! Bulaň bary näz kereşmeni çekip. Iki seterden soň, düşnüklimi? Bökeýinmi? Doňňara daş deýin doňdurdyň dilber. Duýduňmy duşamda doňup durşum. Duýdansyz dillensem bök! Gözüň ýum onda. Gözüň ýum. Elimden gaçyraýmaýyn gözümi ýumsam. Bol onda gözüň ýum bökjek onsoň. Bolýa. Daraýyp, daraýyp, daraýyp. Daranarsyň, daranarsyň, dönersiň. Darykmasaň duýgularym duýanda. Dertli dilber, dertlilikde bök! Bary gidiberdiler ulan. Dogry daraý walla. Gamşy gowşak tutsaň, eliň gyýar diýýä. Hormatly myhmanlar!